Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzdan 2023-nji ýylyň 28-nji ýylyna aqsanyny Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň täze web sahypasy Günorta Gulnogur Aziýanyň iň uly gün elektrik stansiýasy gurulur. Gazagystan Parijdaky Olimpiya oýunlaryna çakylyk aldy. Henderson 12 ýyldan soňra Saud toporuna geçdi ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seyredip geçelim. Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň täze web sahypasy Türkmenistanyň prezidentiniň geçen ýylyň noýabr aýyna gol çeken Ýewropa Sowetine ýokary bilim boýunça hüner derejelerini ikrar etmek hakyndaky konvensiýa goşulma kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň Innovasiýa maglumat merkezi ýokarda konvensiýada görkezülen milli maglumat merkezleriniň wezipelerini ýerine ýetirýän ygtyýarly edara hökümine kesgitlenildi. Merkez Ýewropa Sowetini ýokary bilim bilen baglanşykly hünerleriň ikrar edilmegi barada konvensiýadan gelip çykýan borçnamalaryň ýerine ýetirilmegini üçin etmek, Türkmenistanda daşary ýurtlarda berilen orta we ýokary hüner bilimleri baradaky resmi namalaryň ikrar edilmegi boýunça işleri gowlandyrmak üçin döredildi. Bu möhüm funksiýalar merkezden nek.go.tm ady bilen 21-nji ýylda açylan resmi web sahypasy arkaly ýeňilleşdiriler. Onu bilim puwdugyny türkmen, rus we ingliz tillerinde durly maglumatlar we şeýle hem bu ýerde halkara hyzmatdaşlygy bölüminiň gurulşy we Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň Innovasiýa maglumat merkeziniň daşary ýurtlarda berilen bilim resmi namalaryny ikrar etmek we zerur aragatnaşyklar barada maglumat tapyp bilersiňiz. Daşary ýurtda bilim almak meýilleşdirýän ýaşlar üçin Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlaryň ýokary we orta hüner okuw mekdeplerine bilim almak baradaky düzgünler bilen tanışmak peýdaly bolar. Türkmenistanyň ýokary we orta hüner okuw mekdeplerine daşary ýurt raýatlaryny okutmagyň tertibi baradaky düzgünnamasy daşary ýurtlar üçin elýeterli bilim hyzmatlary barada maglumat berýär. Bilim puwdugyny milli we dünýä täzelikler Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň täze web sahypasynda bar. Günorta Gulnogur Aziýanyň iň uly gün elektrik stansiýasy gurulur. Malaziýa Günorta Gulnogur Aziýanyň iň uly gün elektrik stansiýasyny gurmagy meýilleşdirýär. Şonuň hasabyna gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleriniň ulanylýan derejesini 2050-nji ýyla çenli 50 götürme ýetirmek meýilleşdirilýär. Malaziýanyň hökümeti bu görkeje ýetmek üçin National Energy Transition Roadmap maksatnamasyny durmuşa geçirýär. Gün elektrik bekediniň gurulşyny maliýeleşdirmek üçin 6 milliard maliýe serişdeler gönükdirler. Bu bekedin gurulşy maksatnamanyň çeklerini göz öňüne tutulan 5,5 milliard dollarlyk 10 taslamanyň biridir. Häzirki wagtda Malaziýada gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleriniň umumy kuwaty 25 götürme deňdir. Ilki başda bu görkejiňi 40 götürmeçeni ýetirmek karary gelindi. Soňra bolsa 2050-nji ýyla çenli bu görkejiňi 70 götürme ýetirmek meýilleşdirildi. Bu maksatnama ýetmek üçin 140 milliard dollar zerur bolup durýar. Gazagystan Parijdaky Olimpiya oýunlaryna çakylyk aldy. Gazagystan 2024-nji ýylda Fransiýanyň paýtagty Parиж şäherine geçiriljek 33-nji Tomosky Olimpiya oýunlary üçin resmi çakylyk aldy. Gazagystan 33-nji Tomosky Olimpiya oýunlary üçin resmi çakylyk aldy. Halkara Olimpiya Komitetinden Gazagystanyň Milli Olimpiya Komitetiniň adyna resmi çakylyk haty berildi diýip ýurdun Medeniýet we Sport Ministrligi habar berdi. Habar berilişine görä 33-nji Tomosky Olimpiya oýunlary Fransiýanyň paýtagtynda 2024-nji ýylyň 26-njy iýul 11-nji awgust aralygyna geçiriler. 2017-nji ýylyň 13-nji sentýabrynda Perunyň Lima şäherine geçirilen Halkara Olimpiya Komitetiniň meclisinde Parij 2024-nji ýyllaky dünýäniň iň ýeri ýarşyny kabul ediji şäher hökümine saýlanyp alındy. Mundan ozal 1924-nji ýylda Olimpiya oýunlaryny kabul eden Parij şäheri Beýik Britaniýanyň London şäherinden soňra Olimpiya oýunlaryny 3 gede kabul edýän ikinji şäher boldy. Henderson 12 ýyldan soňra Saud toporuna geçdi. Angliýanyň Liverpool toporunyň düzümine 12 ýyl çykyş eden Jordan Henderson Saudi Arabistanyň Al Ittifaq toporu bilen şertnama baglaşdy. Saud toporuny ozal Liverpool toporuna oýnan Steven Gerrard tälim berýär. 12 ýylyň dowamyny ingliz toporu bilen 8 kubok gazanan Henderson Steven Gerrard gidenden soňra Liverpool toporunyň kapitanlygyna saýlanypdy. Ilki başda Saud toporuna geçmek islemeýän Henderson ingliz toporuna zähmet hakyndan 4 esse köp hak teklip edilenden soňra razy boldy. İngliz futbolçysy bilen 3 ýyllyk şertnama baglaşyldy. Şeýle hem fransuz futbolçy Moussa Dembélé hem Saudi Arabistanyň Al Ittifaq toporunyň düzümine goşuldy. Bu futbolçy bilen 4 ýyllyk şertnama baglaşyldy.
Ine mehriban müştaklar ata watan seviyede saylanan habarlar gepleşigimizden şuňky sanyny seýtirmekden habarlarymız şordan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň ýollaşlary Birleşen Arap Emirlikleriniň prezidentine gynanç bildirdi. Türkmenistanyň Özbegistan ýük taşamalar üçin bilelikdäki terminallar döretmegi meýilleşdirýär. Hukuk iş uğru boýunça diplom ikrar etmek, goşmaça 3 ay okuw şerti. Daşar ýurtda öz hasabyna bilim almak, soraglara jogaplar, ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saytymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimizden eneki sanyny görüşýänçek, hoşta bolan.